بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا، وبالإسلام الحنيف دينا، وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، وبالقرآن الكريم حكما وإماما، وبالكعبة الشريفة قبلة، وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebaraka ve Teala hemmemizin ediyen taatı ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da ne ve hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan'ın şu celese değişli bir mübarek aydan sözleri var Müslümanlar. Huday Teala'ya takva olup, Huday Teala'ya amel olup, Huday tanıyıp, ondan sonra bizi de özü yalak edecek olup, biz de özü yalak bir muvaffak insan olur yalak, bir neçe beytlerin içinde dürdane sözler, yadigar sözlerinin içinde Müslümanlar bir sayran koşkusu ve sayran mübarek sözler var Müslümanlar. Hazreti Mahtumul İşan eydiya, izlemeyin bolur mu? İzarlamasan, ehemmiyet vermesen, peygir, şımatkı dile içecek bolsan, peygiri yetmesen bolur mu? İzarlamasan bolur mu? Bir käkelik aldırsa, kuba valasın. Kuba deydi, hoş heykelliydi Türkmen dille. Bir käkelik aldırsa, kuba valasın. Sayray, sayray, izlemeyin bolur mu? Sayrap, sayrap, izinden gitmermiş o. Bir käkelin elinden çağasını alsan. Bir bol yitirse, kızıl lalesin, hasretinden sözlemeyin bolur mu? Bir bolbonun hevurtkesinden, bir avadan ses bilen sayrap duran hevurtkesinden bir çağasını alsan, yanıp bay kıygırmar mı? Kıygırar. Kurresi elinden gitse eşeğin, telmerip dört yani gözler uşağın, telmerip deydi, yalvarıp deydi. Eşek diyecektir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne enkerel asvati la savtul hamir. Hemme hayvanat, hemme mevcudat zikirde. Cemadat bilen nabatatına hemmesi zikirde. Her giyahi kezremin ruyet, vahdahu la şerike lehu guyet. Hemme yerden çıkan otlar, zatlar özü tesbihin içinde. Cemadattaki ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih velakin la tefkahuna tesbihahum innehu kana halimen gafura. Cemadatta özü tesbihte. Ama hayvan bilen insan galiya. Hayvan bilen insan insana belli zat. Her hayvan kıygırsa bir zat sebepli şu kıygır yani Huday Teala'nın yanına tesbihi deyiptir. Meğer birce hayvan, o da eşek, kıygırsa şeytanı görensen onka tesbih hesap olmaya. Eşek diyecek Müslümanlar, bir eşek elinden kurresini alsan, şu da ihsas-ı mesuliyet ettiye, gerçekten şeyle de olsa Müslümanlar, akmaya aldırsa ellen köşeğin, bağrın bozup, buzlamayın bolur mu? Ya bir mayan elinden emperen köşeğini alsan, ağlar şey Müslümanlar. Vay bozlar.
balasyn dinler salyp kulagyn döke göz ýaşynyň bulagyn gözünden çeşme aktarar. Näme dip çağası hatara düştü, imkanı wa jany gitsin, imkanı wa başga zat bolsun, onun üçin izarlya bir jeren aldyrsa ellen awlagyn mäläy gözlemeyin bolarmy? Keyin orkajasyna jerenniýe elinden çağasyn alsaň mäläp dewregin gözlemermi gözler? Agsagyň elinden alsaň agajyn yaman derde galar tapmaz ilajyn. Bir nefer bir zada dayanýan bolsa, şoň elinden taýagyny alsaň ýöri bilmeýär. Heýwanlaryň da çağasy özüne taýak hesap. İnsanla çağasy balasy oglan uşaklary asa edes. Olalaryny awray getirjekdi şo, himayet etjekdi şo. Dünýeden geçenden sonra ýas tutup, äpberlen nemet hesap edip, izinden belli gurlanda ayet tutup, sadakalary berip haýyr doga etjek. Wasy ondan sonra da özünden önen çağalaryna desen adyň dakyp seni ýatlajak öz çağaň musulmanlar. Bir güýçli düşmana düşse mekedin jojagyň gizlemeyin bolarmy? Doňgyzdan mesal urupdyr. Aýralyga adam ogly neýlesin? Kim galar görmeyin ejel hilesin? Mahtumul heýwan bilse balasyn, adam ogly duzlamayn bolarmy? Adam dert çekmel bolar aý musulmanlar. Heýwan çağasyna ähemmiýet berýär. Indi şu gurrun näme diýip aýdyldy? Şu gurrun ýadyňyzda galsyn. Kysgaça Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ýaşaýşyndan gurrun. Ondan sonra bir dert gurrunlara gydajak musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek 7 ýaşynda bir bolan wakalardan 6 ýaşynda eneden yetim galdy. 7-nji ýaşynda Abdulmuttalib Habeşe tarafa gitýär bir olakon Qurayşyň olakon ýaşyllary bilen. Şu taýda bir zat bolupdyr, şonu gutlamana. Musaferete gidýär Abdulmuttalib, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň kakasy. Sonra ewirlik gelenni hewara gaty Mekkede bir gıtçılık bolýar, ýagyn ýagmany, zaraatlar bolmany. Hewara musulmanlar sudan nahar, iwiçkiden nahar bolýar. Aham şu ýagdaýlarda Abdulmuttalibin Ebu Sayf diýen bir dogany bar. Ebu Sayf diýen dogany şoň bir rakyka diýen gyzy bar. Abdulmuttalib ewirlik gelenni öz Ebu Sayf diýen erkek doganynyň rakyka diýen gyzy bar. Şu gurrun berýär, men diş gördüm, dişimde heýwara bir zat gygyrýar, ya maşara Qurayş, ey Qurayş diýen taýfa, ahir zaman peýgamberi dünýä geldi. Siziň araňyzda ýaşapba. Onuň şäni Hudaý Taalaň ýanyna beter uly. Bir ýaşly bardyr siziň araňyzda, heýwara boýy uzyn, ennamy da akça, burnu da bir maktar uzyn, kirpikleri, pelikleri, kirpikleri heýwara uzynja, heýwara muftahar insan iftihary we birden nesebe arasa ýaşly, ýüz nurana adam bolmaly. Şol bir mübarek çağasy we şu çağasyny alsyn. Ondan sonra her taýfaň, her kabileden bir adam gelsin, her taýfadan bir adam gelsin, suwa düşsün, arassalansın, atyr çalsın, Beytullah Şerifiň daşyndan 7 defe tawaf etsin. Oham şu ýanky ýaşly adam madyr, çağasy mübarek. Özü çağasyny alsın. Oham her taýfadan awunjaklar üýşüriň. Ýanky tawaf eden her taýfadan bir päk adam tawaf etdi. O da ýoldaş bolup, şulan hemmesi Ebu Qubays'a, Mekke-i Mukarremeň biz tarafta, ýokary tarafta bir dag bar. Şoňa baryp çyksylar, Hudaý Taala doga etsinler, Hudaý Taala şolaň hormatyna, şu çağan hormatyna doga kabul bolup ýagyllar ýagjak. Oham ýanky rakyka diýen zenana tiskinip turdum. Näme kaw, näjere bollaka? Gorkdum heýwara ennamda heýwara gorkmak bar. Öz ýanymdan aýtdym. Şi diş Hudaý Taala maňa bildirdi. Şi men Emum Abdulmuttalib bolmaly.
Şoň çağası diýende Muhammed bolmaly aleyhissalatu vesselam. Oham bir diýişip aýtýa başga kişi de aýtýa bir Qurayş taýfanyň içinde hey wara ýaýrýa bugurun. Gaw ýaýrýa oham adamlar razy bolýa. Oham kabilelerden, zatlardan oglanjyklary üýşürýärler, suwa düşürýärler, arassalýarlar. Oham her taýfadan da bir arassa diýip tanylan adama suwa düş. Beytullah Şerifiň daşyndan 7 defe tawaf etdi. Abdülmuttalib de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı kucağına alıp Ebu Hubeys diýen dağa gaşyn urýarlar musulmanlar. Şonda Hudaý Taala ýene Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın erha satyndan Peygamber bolmaka görülengen ýagdaýlaryndan Abdülmuttalib waqar bilen jaýlyk bilen ýuwaşak ýürüp barýan bolmaly. Ýöne ýoluň özi ýygnanýan bolmaly. Taýyl arz diýe. Yer ýygnalýa Hudaý Taalaň dostlaryna. Kan ewliýalar geçipdir. 5 wagt namazy ýeriň gözüniň inki ulukhan muqaddas ýerlerini okuýardylar diýe. Ertiýini Mekke'de okuýsa, öýlänini Medinede, öýlesin Medinede okuýsa, ikindisin Şamda, Suriýada, akşamsyn Bagdatda, ýa dünýäň başga ýerinde bir mübarek diýip tanylsa öz wagtynda çıra bilen, bereket bilen rownak tapyp açykan ýerler bolsa 5 wagt namaz günne 5 şerik tawaf edip okuýardylar diýe. Onuň hikmeti näme? Onuň hikmeti musulman dogly Hudaý Taala öz dostlaryny yer ýygnaya. Bu gurrun gaw düşünjek bolsak, hemmäňize wagt aýdýanlaryň şu gurrunlary. Hazreti Aziz Mahmud Hudaý diýip Gellamla. Hazreti Aziz Mahmud Hudaý diýip adyn agzyanlar Osmani padişahlyň, Osmani döwletiň wagtyndaky bir ulukhan ustandaryň biri. Öz wagtynda bir ulukhan ustandar, bir mentagany eýe bolup duran adam. Şoň wagtynda bir zat bolansaň, bir gurrun bolansaň, bir waka bolansaň, ostandarlykdan el çekip, memlekete baş bolmadan el çekip, alim ewliya bolup dünýeden geçýär musulmanlar. On gen galan zady Hazreti Aziz Mahmud Hudaýyň tariqat tasawwufçylykda ostady piri Hazreti Oftada pir diýerler. Bir wagt hyýawanna ey musulmanlar, her jelesede de aýtýanlar, şolar da peýgamberda ýa peýgamberden öňe weterler däl. Oftada diýip näme diýip diýerler. Asal ady Oftada däl, on gurrun geler. Qur'an-ı Kerim'i Hudaý üçin okuýardy diye. Birji gün bir ýerde Qur'an-ı Kerim okuýanna, hatmedenne şoňa bir pul jaz berenne alapdyr. Qur'andan çyryp alanak, ýa o berenne Qur'andan çyryp beranak. Ýöne men ay bir dereceden gaçdym diýip dünýeden geçýänsem özüme dereceden gaçan diýeýin, täki kıyamatda dereceden gaçmaýyn diýip. Kıyamata çyldyym kitaplarda Hazret Oftada pir diýerler. Hazret Oftada pir bir wagt hyýawandan geçip barýardy diye bir yaşaly horrak miýan sarrak adam aglap oturan bolmaly. Oham näme aglaýan sen, näme gam bolýan? Onu pir aga Oftada Hazretleri men heýwara yaman ýagdaýymma. Näme ýagdaý onu? Men hemişe haja gitjek bolýan, oňoramak. Haja gidip hewes edip tawaf etjek bolýan, oňoramak. Hajyň işleri Qurban aýy dogandan 9-8-nji gününe başlaýar. Bir de Qurban aýy dogupdyr. Hazret Oftadan ýaşaýan ýerde Türkiýe tarapda geçipdir. Ýok diýsen 2000 kilometrden ýa ondan da eýrak bolsun ýol. Qurban aýda dogupdyr. Indi bir köwünden hajyň işler başlanjak ýa başlanjak däl. Narahat bolup oturan. Aham men özüm gyssanyp barşyma, gynanyp barşyma, ay şüýle haj edip bilmesem, indi özüne bir gynçylyga salypdyr, täke bir ýol tafarýalak. Ýolda tafylman giýjä galypdyr. Gyssanyp diýdim, şüýle haj etmesem, haja gidibilmesem, ay zenane senne ursat gidibe. On talagyna daňdym diýipdir. Indi 3 talaga daňdy, o tarafdan haj edenak. Haj etmänsen bir narahat. Arassa jedenanam elimden gitjek, oňa da narahat. Çağalam da aglak galjak, oňa narahat diýdi. Way heýlem diýipdir Hazret Oftada pir. Onu diýipdir,
Müň bir özü bilen Hudaý ertibaty bolşýalyk, özü bilen bir nezdik bir sahibi eseri varmışdyk Hazreti Oftade Pirin ki o da weli bir de weli ikisi biri Hudaýa yeterlerden. Onna falan yerde bir ahenger vardır, falan yerde bir demirzat juşlayan, demirzat işleyen vardır. Şoň ýanyna barda aýt, men haja gitjek, diýdi aýt şo bir zat ýol kökezör diýipdir. Ohm şoň ýanyna baryp aýdanna onu bolar diýipdir, sen derdiňe dermanma, sen muşkylyňa çara ba. Onda näme? Onda men şo gaftan çykaryp göberin, kargasynyň bir gafsy bolmaly, şo gafyk barypdyr. Şo gaftan çykaryp göberin, Mekka ýeteniň bilmän galarsyň diýipdir. Onda näzire bolýar sen beýdiýän diýenne, hi diýipdir, utanmaýanmy? Hudaýdan haya etmeýänmi? Şeytan, Hudaý Taalaň asl düşmany. Tamam Müslümanlarda Hudaý Taala'dan daşalmaklyga sebep bolanlaryň biri kıyamete çellim. Şu meşrikten Maghribe bir zilahze yetibilýär. Oftade pir bize doga edip oturan ýagdaýda men sen eliňden tutsam, Mekke diýänmi? Ya Medine diýänmi? Näjiri ýeňil bolmasyn? Şeytança görmeýänmi sen Hudaýyň dostlaryny itdi? Şonda Bismillahirrahmanirrahim diýip gaftan çykardy. 4-5 kadam barmaka Beytullah Şerife yetti diýýär musulmanlar. Hazreti Aziz Mahmud Hudaýyň ulukhan pirlerinden özüni oftade dereceden kaçtın sen. Özüne kıyamete çelim oftade diýdiripdir. Täki kıyamatda birje bir almaly yerden, o da bir niyetler hayır. Şu yerden alan zadım sebepli kıyamattan galamaýyn diýen şahsiýete musulmanlar. Muňa üstüne durjak däl. Abdülmuttalib Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam eline bolansaň, ey musulmanlar, şu ümmetiň içinde her näme keramet görlen bolsa, setterset şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan şonu keramet mucize formunda görülüpdir. Şu ümmette näme geň ýagdaýlar bolan bolsa, kerametler bolan bolsa, biduni istisna tarihler dörsin, şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Peygamber bolmaka ya Peygamber bolandan soňra görülüpdir şu kerametler. Abdülmuttalib Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gucaklap alyp barýan ýagdaýda şonu jahil ýuwaşanrak ýürip barýan bolmaly, habardarrak bolup ýöne basym Abu Qubays dagyna çykyp çyrmaşyp barýan. O ham sırtyndaky ýoldaşlar, o pek adamlar, awnjaklar şeýle ýortýan bolmaly, Abdülmuttalibiň izinden ýetibilmeýän bolmaly. Ahyrda da üýşüp Abu Qubays diýen Mekke mükerremeň ýokary tarafynda biz tarafdaky daga çykyp Abdülmuttalib dua edipdir, ya qadiyel hajat, ya kaşifel veliyat, ey hajatlar bitirýän Hudaý Taala, ey belalary aýyrýan Hudaý Taala, hiç kime muallime ihtiýajy bolmany, hiç kimden öwrenmäni özü ilmli bolan Hudaý, bahyllyk bolmany, bahyllyk gelmäni gapdallykdan berip beren Hudaý, garypçylyk we narahatyny ýuýan Hudaý, şolar iwiçgiden hor diýip aýtýarlar, şolar susuzlukdan nale diýärler, şolar bir suwarsaň doýarsaň, şolar bir dok bolar ýalyk, suwlardan ganar ýalyk, şolara bir rahmet ýagynyň inderseň diýip şu dogany etdi diýe Abdülmuttalib. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı da gerşine mindirip Beytullah Şerife bakyp şeýdip doga edip duran. Şonda ýoldaşlar gurrun merýä, biz diýe Hudaý bilen gasam bolsun. Entek izimize ewirleyli dogana etdik, inni izimize ewirleyli diýmäk defamizden ýagyn ýagmany durdy diýe. Kan wagtda bolupdyr ey musulman dogully. Ýanky gadim ýaşylyň wagtynda da bolupdyr. Dowlet Osmanyň wagtynda, ýanky Hazreti Oftade Piriň da wagtynda şonu ýagyn ýagmalarına mescidin imamyny aýdardylar diýe. Ýaşly ey başdagymyz, ey falan tagsir, sen bir doga etseň ýagyn giýjag alypdyr. Meselen 5 günler, 10 günler, 2 haftadyr giýjag aly ýagyn. Sen bir doga etseň diýenni, şonda o ostat da menara çykyp doga ederdi diye, menaradan düşmäke ýagyn gelerdi diye. Ya öz ostatlamazdan näken mowzumyň nädäl hojagerli karışan 500 hoda bizim bir olakon ostatlamazdan berjesti tarihta adiyal fırlayan adamlardan, iyir geçen ostatlardan, ey musulmanlar, öde nabinamış, göz nemetinden mehrum, onu da özü bilen Hudaý Taalaň arasynda ähd edipdir. Kur'an-ı Kerim'e bir ýat tutupdyr.
Döwrekdaşda Türkmen sahrada aşaktan Kümüştepe ýokardan jergelen şolaň arasyna bir dana nabina çağa goýman hemmesini hafiz-i kullu Kur'an-ı Kerim edinip üýşürip hafiz edip täwil beripdir. Şo zähmet çekýän beýik ostatlaň bir musulmanlykan karametlerde görnüpdir. Şo ben nohudak da aýdardylar diýe taňsir bir doga etseň diýip. Şonu öýünden çykyp bir gitýän ýeri bolmaly mahsus, şo gitýän ýerine giderdi. 5 daýga 10 daýga ýa 15 daýga ýal eglenerdi, ondan sonra ewirlik gelerdi, ýyl ýanyna da ýagyn başlardy diýe musulmanlar. Bir Hudaý Taalaň ýanyna mahbub insanlaryň biri bular. Ondan sonra Abdulmuttalib Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir kerametlerini, erhasatlaryny, olakon Hudaý Taalaň ýanyna azamatly erzişi wadyny görüp kän hormat etmäni durupdyr. Abdulmuttalib yüz nurana adam, Hudaý adam. Siyaseti de bamışdyk. Abdulmuttalib gyşaryp uqa gidenne bir nefer jurrat etmerdi, bir nefer de ejazasy ýokdy şon turuzmana. Fakat Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam oglan ýagdaýda şon baryp turuzmana ejazasy bar. Abdulmuttalibin bir poştysy bardy diýe ýaplanýan ýassagy. Hiç kim her ýyly başlak bolasyn, şoňa ýaplanmany ejazasy ýokdy. Bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýaplanardy şoňa. Abdulmuttalib käde halwet neşini ederdi, otagyny ýökejek oturardy. Her yerden padişah da bolasyn girmäne ejazasy ýok. Bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam girerdi. Näme diýip şu ýagdaýy görüp Abdulmuttalib beterken Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a iradeti bolardy diye. Ondan sonra ey musulmanlar ýene bir ýagdaýy bolýa, şu ýagdaýyň üçin näki görüň. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şoňa bir ýagdaýy ittifak bolýa. O da näme görüň? Benu Mudlij diýen bir taýfa barmyşdy. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda heyora kıyafe, fenne kıyafe, ulume kıyafe yetikmişler. Fenne kıyafe, ulume kıyafe diyeni bir adamın ayak basışından görüp başka yerde bir adam görsele şu ayak basyan, şu ayak basışı, şu gülüşü, kepleyişini görüp sen falanın oğullayıp tanıyamışlar. Ya bir yerde öyden bir zat oğurlanıyor. Oğrun ayağının cayı var. Benu Mudlij taifa Hudaý Taalaň bir silan bendesi şu elimde. Benu Mudlij diýen taifaň adamlar bidun istisna hemmesi şu ilme ýetip Hudaýda diýmişdi. Bir oğlu bir haýýada girem bolsa, şoňda bir zat ogurlap gidip şoň aýagynyň jaýy bolsa, sonra Benu Mudlij diýilen birini getirerdiler diýe şu ayak basan rettepany görýär aýaň jaýyny. Sonra bir üçmeleň bolýar, toý bolar, ýas bolar, ziyafat bolanny, şonda adamlaryň aýaklaryny gözläp şu baryan ayak şu ayak diýerdi diye doğur da çıkardı diye musulmanlar. Benu Mudlij diýen taifa olar entek iman getirmedik ýagdaýlaryndan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın oynap beren ýagdaýyny görüp bir gurrun edipdirler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näçe ýaşynda? 7 ýaşynda. 7 ýaşynda çağa oynap bäke Yahudun alimleri heyvara alim onun üstüne de bir Benu Mudlij kafirlardan ilme gıyafası var. Şonu ikisi biri gurrun edipdirler. Şu oğlan peygamber olmalı şey. Yani ikisi diýen bolmaly näzire ahir zaman peygamber bolýar. Şon men eşitdim ahir zaman peygamber Hazreti İbrahim aleyhisselam. İbrahim peygamberden neslinden gelmeli. Şun ayak basışını gördüm. Makam-ı İbrahim diye Beytullah Şerif'in yani İbrahim Aleyhisselam'ın ayak basan jaýy var. Makam-ı İbrahim'de gördüm. Şunda ayağını gördüm. Şu peygamber olmalı diye. Şu gurrunlar bilen oham Abdulmuttalib var. Abdulmuttalib de diýipdir. Eşdiýän bilen aýtýan gurruny inneden melekkan muhafazat edersin diýipdir. Benu Mudlij diýen taýfaň ilmini aýsagay musulmanlar Hazreti Suraqat ibn Malik diýen sahaba Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarynyň biri ýöne sonra musulman bolýar. Peygamberimiz 53 ýaşynda Mekke-i Mukarremede Medine-i Munawwarak hicret edenne Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwarak hicret edenne şonda kafirler izinden gaýdypdyrlar. Näme Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı tapmaly, onu şehit etmeli.
Şonu Peygamberimiz bilen oglulukda oynan Ebu Sofyan, sonra Müslüman bolýar. Şo entek iman getirmedik ýagdaýyny modilciliğin birini iweripdir. Git diýipdir, Muhammed'e tap diýipdir. Özde ýanyndan Maryam aleyhissalatu vesselam şonu ýolda bir ayak jaýyň üstünden barypdyrlar. Oham şimi diýenni onna men Muhammed'e göremek diýipdir. Hazreti Suraqat ibn Malik o iman getirmedik ýagdaýyndan. Men Muhammed'e entek göremek diýipdir aleyhissalatu vesselam. Ýöne şu ayak basylşyny göreňde şi o makam Ibrahim peýgamberiň aýagyna meňze şu ayak şonqu bolmaly diýdi. Şonu ay bir ýaşylla ýalňyş ýadyp Hazreti Ebu Sofyan ýeňi bilen şonu sugurdy diýe. Näme diýip Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň İzrannaki ayak basan jaýlaryny, mübarek jaýlaryny ýitirip kafirlerden munharif etmeden çirim edipdir. Gerçekten iman getirmese de musulmanlar. Ya şoňa meňzeş Benu Modlece berilen olakan alımlardan şu ayak basışından şu ayak erkadam ve zenananı bilerdile diye. Oham şu erkadamın kı diyenden sonra yaş olakan adamın kimi, yaş kiçin kimi şonu bilerdile. Hatta şu zenanan ayak basışından şu zenana toy ediptir mi ya entek durmuşa çıkmadık zenanalardan mı şonu bilerdile diye Müslümanlar. İnne Hudaý Taala alym beripdir. Taryhda gydalya kelläsigmi ya ýöne bir nefer musafirmi ya öz ýurdunda ýaşaýan adamlaryny da bilerdile diye. Şilen musafiriň aýagynyň jaýy diýip. Bu barada kän gurrunlar we Hazreti Zeyd ibn Harisa diýip Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň öýünde kän ýaşan sahabalardan ogurlugy hesap bolýar. Hazreti Zeyd ibn Harisa Hazreti Zeyd ibn Harisa Peygamber aleyhissalatu vesselamyň oglugy oňda bir Osame diýen oglu bar. Osame ibn Zeyd. Bir wagt Hazreti Zeyd bilen Osame diýen oglu ikisi ýatydy diýe. Göbeginden ýokarsyny, bilinden ýokarsyny örtügüldi diýe. Patu bilen malafe bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanynda bolman. Hazreti Zeyd bilen oglu Hazreti Osame ikisi bir düşökde bilece ýatylar ayaklarda şeýle üstüne de malafe çekili, kellesi görünen ak. Hazreti Zeyd atası ak yüzlü, kula adam. Hazreti Osama uzzin adam, kara adam. İkisi bile yatı. Onunla da şonun modileci tayfadan biri gelip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a deyiptir. Ya Resulallah, inne hâzihil aqdâme ba'duha min ba'din. Şu iki ayak birbirinden önüptür, her gaysa olsa deyip. Bir vakt, iki tane şu modilecilerden bäsleşdile diye bir düýän aýagynyň jaýy we düýän dawanyň jaýy. Oham bile gurrun etdi diye. Bir diýdi şile ineriň aýagynyň jaýy. Bir diýdi maýanky diýdi. Iner diýip erkege diýerler, maýa diýip muannese diýerler. Düýänkiligine gurrun ýok. Ýöne bir diýdi şu ayak basylşy ineriňki diýdi, bir de maýanky diýdi. Oham bäsleşip gidipdirler şu ayak ahyrda da bir ýataga barypdyr, bir düýe dakylar olmaly. Eýesinden sorapdyrlar, şu ayak jaý şu diýänkimi hawa? İkisi bark görenni honsamış diye. Hudaý Taalaň bir mahlukatynyň içinde bir mahlukat we musulmanly erk adamlarda insanyň içinde de az. Hudaý Taala şolary hem erk adam hem zenana yaratýar. Oham hewara tanymasy kyn bolýar. Awrat jaýlarda da şeýle görsen göwüs çykýar, ulalanyny murt çykypdy. Hudaý Taala o mahlukat hewara agalliýet, şonuň ýalyk heýwanlaryň içinde de dojense diýenler. Oham şu ýangy Benu Modlej diýeni şu diýe hem erkek hem ulkojamış, hem maýa hem enermiş diýe. Şon ýalyk Hudaý Taalaň ilim berenlerden ey musulman dogalla. Bu urrun üstünde durjak däl, dersini alaýly. Ey musulmanlar, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 7 ýaşyndaky entek belagaty yetmeden bäri 7 ýaşyndaky şolaň hormatyna, şu mübarek şahsiýetiň hormatyna ýagyllar ýagýar. Benu Sa'd diýen taýfa gönülmedimi? Şonuň ýalyk öz taýfasyna bereket bolup sataşýar. Oham Abdulmuttalib de her wagtda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama degijek bolanlaryny inne lehu şe'nen azimen. Şu bir aýanda saz adam şi, aýanda da bir ulakan magamy geçecek, ulakan bir bereket bolup sataşacak, maňa zat diýmän diýdi, muragabetini artdyrdy diýe. Meger şoň arkasy Hudaý dälmi? Hudaý.
Peygamber boljak görürüňmi? Set boljak. Ay özü we Hudaý da hidayet eder diýip yatmadylar musulman dogullar, üsünne işlediler, muragabet etdiler. Gerek yerine yurt göderdiler. Gerek yerine göçerdiler. Nämeden çylyym? Çon Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın terbiyetinin üstünde işlemeli. Ey jawan oglallar. Hudaý Taala'nın dostlarynyň bir näme diýe? Eger bende hitmet konet bende var, azizeş bedaret Hudawendegar. Hudaý hoş bolsun diýip ewelsen Hudaý Taala izzetin galdyrar. Hudaýsyz hoş ýaşap bolmar. Hudaýsyz gülüp de ýaşap bolmar. Hudaýsyz hemme niýetine de ýetip bolmar. Ahiretdäki niýet däl ha dünýädäki niýetler. Bir muhterem adam boljak. Oğul gyýdyň sen diýeniň etsin. Sen ýumuşyňdan aýrylmasyn. Ihtiramyň bolsun. Uzak gitsin özü. Jahallar sag bolsun. Hewre ola da milletiň arasynda muhterem bolup, her ýerde şolar ýalak bolsa da diýip hewas edilmek, ey musulmanlar Hudaý Taala'nın buyrugynda ýaşamak bilen bolýar. Biz çağalarymyza habardar bolaylyň. 1 milyon tümen kartymyzda bolsa şonu heder vermeýäs, eleki hazine etmeýäs. Sermaye diýip saklaýas. Sermayamyzda kartymyzda goýmaýas. Erzeşi gaçýa diýip bu bilen kän iş bitirip bolýar. Bu bilen kän arzulary ýetip bolýar diýip cins edip saklaýas ey musulmanlar. Pul edip de saklamaýas şonu. İn kolokon sermaye ki insanyň çağasy musulmanlar. Sen ullulongda asaýa dest boljakdy şo. Dünýeden geçenden sonra sagaman üýlügüniň öwünde durup, mehmanlaryň öwünde durup, sana Allah rahmet diýse şoňa amin diýjek. Sen aldığında artık çawlyňa daktyrjak da şolar musulman dogullar. Ulokon sermayedir. O sermayeler eleki gitmesin. Çağalaryňa ýaşlykda bolun habardar. Şeriat ýolundan çykmasyn zinhar. Görmediňmi garlawaç ul huşyar çağasynyň aýagyny daňar kıl bile. Hudaýyň dostlarynyň bir şey diýe. Kişiliklikden habardar bolypdyr. Gör garlawaç diýjek, parastu diýjek. Nämeden şeýle şoň çağasy hewurtgadan gaçmaýa, aýagyny kıl bilen daňya diýip te perwaza amadagi tapýansa. Düşman güýçli musulman dogullar. Biz oglumyza fikir etmeýäs ýatamyza. Emma kafirler naqşa dökýär. Haýsy nermehzar bilen, haýsy saxtafsar bilen, haýsy libas bilen, haýsy buşeş bilen. Ey musulmanlar, biz şemahat dine hazinet ýasýyl. Meselen bir mescid salýa, bir meselen oglan okutýa, bir meselen Kur'an-ı Kerim al waqf edýä, bir meselen şoňa meňzeşkän haýratlary ki dine peýda hilinden edýä. Şolaň hemmesini biz üýşürsek, kafirlaň dini ýykmadan çyrýymyň müňden bir hazinesini etmedik ey musulmanlar. Sermayeler goýulýar, wagtlar goýulýar. Gijeler ýatmaýarlar musulmanlar dargatmadan çyrýym. Bir rahnama diýerler da indi bir jidit istilada näme diýerler bolsa ony mällem dogully bilýär. Danışamyzyň üstünden bir muragabetden çyrýym, bir teftişden çyrýym, bir test ederýarlar. Medreselere aýlanýan bir mes'ul bar. Bir medresek bir ulakon bir şonýalak baz diýilen bir geljek bolanyny ýolda maşyny harap boldy diýe. Maşyny harap boldy, işlänak, hawada sowuk. Şeýle işletjek bolýar, işlänak, şeýle işletjek bolýar, işlänak. Ewna çypdyr, türçekläpdir, işlemendir. Şonda bir 7 ýaşynda, 8 ýaşynda çaga bolmaly şo gelýär. Oham näme diýdi? Onu maşynym harap boldy. Onda men bir näçe wagt mekanikide işledim diýdi. Bir göreýin diýdi. Otasyny dürçekledi, putasyny dürçekledi. Bireme gözleşdirdi, eýtdi. Indi barbar suwýjy tawla bir start durdyňny, start duranda ýanky işlädi diýe. Oham sen näme şi ulakon istedadyň bilen, zatlaň bilen näme diýip bu mat medresede däsen, ders wagty, wessete hefde desen daşarda aýlanpang diýenni, onda biziň mällemiz meni gawdy dersimde men samsyk kellem çekanak, şuun perwereşiden edaradan baz diýip geljek, rahnama geljek, şo geleni awraýymyz alamy diýip biz daşary gawt diýipdir. İnsan her yerden gözlemeli nirde istedady var. Bir yerden dine
deger şo musulman dogallı. Bir yerden dinin derdine deger. Bayat hemmek ahun ya qaraçy ya ahun ya hafiz bolmak däl. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Hemmek şey musulman cenkçu bolmaly ýana, hemmek iş ostat ahun bolmaly diýene. Ey musulmanlar, bir nemune edin size. Hazret Ali radıyallahu ta'ala mihrapta aman bolup duran ýagdaýda şoň mübarek kellesine vuran kim? Bir kafirin biri. Şonu sellesini ezbes kılıcı keskermiştik, mübarek sellesini yarıp kellesini yarıya. Ohum bir ma'ruf tevipleri getirmeyene dur yalla, ma'ruf tevipleri. Her tevip geliye, gülüye yarav beter güýçli. O da emirül müminin, musulmanlaryň başdagy ýeriňizi kollan şondan etaat etdiýe, elle görüp bilmän gaçýan bolmaly. Ahyrda da bir ulukon berjeste tevipleň biri geldi diye. Onda bir göreýli itdiýe. Bir däne dawar damak çalyň. Şoň öýkönni açyň diýdi, öýkönni ýaryň. Öýkönniň içinde bir lüle wadyr diýdi. Şu lülen maňa getirdiň beriň diýdi. Indi näme ýaryň arasy dolu yaradan, dolu baştan, kandan bolan soň, oňa hiç kim elle görüp bilmeýän ha. Oham ýanky şeýtdiler, dawar damak çaldylar, öýkönni ýardylar, öýkönniň arasyny näklülen birini getirip berdiler. Ýanky tebip üfledi diýe ýuwaşak. Üfledi, her üflänle şo yara serfilli gözledi diye eteğine Hazreti Emirül Müminin Ali radıyallahu ta'ala anhu mübarek peynisi örpdü. Oham diýdi, ey Emirül Müminin, sen şehit bolýan diýdi. Çon peynin görnüpdi diýdi. Ey musulmanlar, biziň şu zamanda tesadüf etýän adamlar, biz de şolar ýalyk şehit bolup gitmeli. Olakan adamda bolsak, pezeşikle bolmasa, her reştede, her fenne gerektir dina. Musulmanlaryň janyny gaýgatmany pezeşik gerek. Musulmanlaryň ulum-y dünýäwide öwretmäne ostat danışganlar gerek, muallimler gerek, debirler gerek ey musulman dogallar. Her reştede bize gerek dälmi? Oglançyklaryň üstünde işläýliň. Awara welmätel bolup hyýawanla gelmesin ey musulman dogallar. Biz narahat bolýas. Bir bende hoda awara bolsa, mesrafi bolsa, kristali bolsa, şişeyi bolsa, karaki bolsa narahat bolýas. Ey musulman, o bende hodalarda Hudaý Taala elinden tutsun, aýanda sabat bolsun doga edýäs. Şo benneler dünýede awara hemmek şoň ýokuş görýär. Bir nefer şolar bilen oturşasy gelmeýär. Bir nefer Hudaýa pana talep etdiýär, çagasy dünýede şolar ýanak bolmadan. Enese aýrylýar gitdiýär şoň gamyny. Çöküp ey musulman dogallar. Düşünmelidir. Musulman adam akıllı bolmalydyr. Biziň oglanymyz dinden, Hudaýy ýaşamadan mehrum bolsa, kıyamatda şolar ýaly ey musulman hor ýaşajak oglan. 5 günlük dünýä biz nagat dinden geçýäs, dünýäsine awat etjek bolup. Emma biz Hudaý Taalaň ýanyna izzetini galdyrmany fikri edeýliň. Etmeýäsel edeýliň. Hudaý Taala aýtdy: "Wal yakhshallazina law taraku min khalfihim zurriyatan za'afan khafu alayhim." Kişik çağanma. Adam gorkýa dünýede de betbaht bolarym hadip. Garyplygyny gaýga diýe, çöregini gaýga diýe. Çörekke Hudaý Taala boyun alypdyr. Emma dinni boyun almandyr Hudaý Taala. "Wal yakhshallazina law taraku min khalfihim zurriyatan za'afan khafu alayhim." Çağanma özüň dünýeden geçip barýan zayıf ola. Felyettakullaha ve yekulu kavlan sadida. Sen adam bolla ýaşa, takwa bolla ýaşa. Hudaýdan gorkda ýaşa, o men sagan saklaýyn niýe? Hazreti Said ibn Musayyib diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a ýakyn asrlarda bir ulukon Hudaýyň dowasy geçdi ey musulmanlar. O bende Huda Medine-i Munawwarada ýaşapdyr bir müddet. Şondan Medine-i Munawwarada ýaşaýan gullarynda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň mübarek markadynyň, mübarek mezaryndan 5 wagt azanyň sesini eşderdi diye. Han namazyň wagty boldy diýip düşünerdi diye. Biz barsak Medine-i Munawwarada näçe gün ýaşaýas, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň azanyny eşdeýliň da. Şo bende Huda şeýle derece görsede, şeýle Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan teşvikler alyp azany eşitse de,
Gurrun veriye menniye namaza duryan nefil ibadetlere. Eşittim. Huday Taala atan gawlugy sebepli, atan motiyorluğundan çağada geçiye diýip eşitdim. 2 rekat nefil namaz okuyacak bolamdy, yürümeden tamam etmeni. Yine 2 rekat koşyan. 2 gün nefil arada tutacak bolsam yürümeden 3 gün tutyan. Çağama da geçsin diýýär musulmanlar. Şonýalyk teşbigaty görüp duran adamlar şey dipdir. Biz de gayrat edeýin. Biziň de çağamyz mahrum galamasyn kıyamatdaky beriljek paýlardan. Habarymyz ýokdur ey musulmanlar, jamiýede bolup beren ýagdaýlardan. Dertlerden habarymyz bolsun. Täki afetlen gelýänine hak bereyli. Şu mahal qyzlaň arasyna näme mot bolup duray musulman? Atasy zähmet çekýär. 15 ýaş etýär, 16 ýaş etýär, 17 ýaş etýärlim. Hemme dadyn muhayya etýär, dini dünýäwi. Toy edenden sonra 15 ýyl 20 ýyllap saklanan saçy 1 milyondan çykyp satyp goýberýär musulmanlar. Araýyşkak bar ya, o da şeytanlaryň ýüşen ýöre musulman dogallar. Waswase diýär şonu. O tarafından gelýär, o tarafından gelýär, o tarafından gelýär. 1 milyon ýaryma nezire gyzyň saçyny satýarlar musulman dogallar. İn heme saytlarda da, in heme divar diye, şeypur diye, şolong üstünde muhayya tebi diye, men namazımın saçlı musulmanlar. Hem mekşte münglerse bazıydı var günlüğü. Ohum saçlı zayıf olayan adamlar ondan istifade diye görüyor. Bir 2 aylık çağa, bir yerde bir zat gördük ey musulmanlar. Çağa 2 aylık. 2 ay olup dur dünyaya gelenine. Saçın halaman, rengimi vurup dur şoňa şiýmýäyi. Eşitmeýäsmi musulman dogallar, biziň ýurtnymyzy klip çykypdy, günde täze kliplerden. Adyny men dakyk telaffuzyny bilmänsem aýtmaýyn. Şoňa bir estelada bir zat diýerler. Bir hanende, bir garypda bir şeytanyň biriniň sesini aýdymyny aýtdyrýa, zebit bilen qyýgyrdyp. Ohum film berdary da hamda öz qyýzy şo bilen lapkhany edýär. Ohum goýa şoň öz aýdym aýdyp duran ýa, maň nagat ses awa dönýär. Dünýäkde ýaýrat ýaşany musulman. Sen Kur'an iştir da şoňa. Kur'an okuyup bilýär diýdi zevdetda. Öbü falanyň qyzy falan hanenden ödül özü bolýar hadyp aýdyp klipini ýaýratýar. Ya şoňa men de toy edenak. Toy etjek bolýar musulman der taşymak. Toy etjek bolýarlar 7 milyon 8 milyon birlerde hazine edilýär. Näme zat? Gidýär qyzy oglan tor geýýär. Tur geýýär. Damatda koça şalwaryny geýýär. Film berdara fakat 7 milyon pul berýärler şondan şeýle. Näme etýär? Gitýär jengele. Hay bir çeşmeň başynda erus bolup oturan bolýar, qyz bolup tory bilen. Otagdan namahrem, damat gelip onu tafan bolýar, kucaklan bolýar, oguşan bolýar. Şey dip sonu film edip çykarýarlar şonu musulman dogallar. Gilşýän atmış ey musulman. Ýagny ýagdyrýan atmışlar. Can saglyk getirýän atmışlar ey musulman dogallar. Qyzlar gelip gaşyna alýar. Indi oglanlar gaşyna alyp başlady ey musulmanlar. Haýsy derde biz aglamaly. Taýagy kime degýär? Taýagy özümize degýär ey musulman. Yer titrese de hemmemiz bile yerin eteğine sokar. Sil gelse de hemmemiz bile aktarar. Gayrat edeýin da. Gaýtyp qyz oglanlar şekaýet edýär. Bize diýär dawar ýal bolup bädiýärler diýär. Gaşymyzy almasak diýär. Näme dawara meňze diýär şonu. Näme diýip? Onda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ummahatul müminin gaş almandyr. Şoňa şey diýjekmi? Hazreti Meryem özü bilen Hudaýynyň arasynda atasy bolmany, Hazreti İsa Aleyhissalatu vesselamyň mübarek atasy bolmany, mujarrat qyýynyň özünden beýleki peýgamberler en atadan dünýäge gelýän bolsa, sen salahiýetiňmi ataň ýerine de oturup we sen salahiýetiňmi iniň ýerine de oturup diýip peýgamber dünýäge getirýär. Şoňa dawar diýjekmi? Geçen hafta Hazreti Nefise geldi, dehre suundan bir otura şefaat tapdy. Şoňa dawar diýjekmi? Onu bir zaman diýerdiň. Din tutýan adamlar bir Hudaýyňa bir derece tafam bolsa, sen de şo derejeye ýetipdirsiň, gaş alyp ýetipdirsiň, şonu diýersiň, dawar ýal bolup bäňiz diýersiň. Dertdelmeýin musulmanlar şolar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 7 ýaşynda şoň hormatyny ýagyn ýagýar. O her kimde Peygamberin asl ümmet bolsa şoň hormatyny ýagypdyr. Şoň gurrungy geçdi. Ve Meryem ibnete İmran allati ahsanat farjaha فنفخنا فيها من روحنا
ve saddaqat bi kelimati rabbiha ve kutubihi ve kanat minel qanitin. Sure-i Meryem ma her peygamber Hudaý Taala bir sure iwermendir adyny goşup. Emma şu zenanan hormatyny bir dana aýalyň içinde mübarek ada gyzalypdy we şoň özüne bir sure goýupdyr Hudaý Taala. 114 dana sure, 114 danajyk, 150 dedel. 114 dana sureň bir Hazreti Meryem'e. Şona musulman dogalla tur geyip şu derejeye yetmendir. 7 milyon film berdary berip şu derejeye yetmendir. We ham hyal bolar. Ola adamlar azyjyk gülüp berenler täze izdewaj eden bolan soň mehabbetler hemişeki gider makadim etsin. Arslar hemişe bol makadim etsin. Yürek hawlykma degeler, diş görme degeler, çağa bolmasızlyk degeler. Hudaýdan gorkaýlan ey musulman dogalla. Gaýtyp oň ýerine düşündirjek bolaýlyň. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. İnnallaha Teala harrama alan-nari en ta'kula a'za'as-sujudi. Rawahul İmam Müslim. Kıyamatda hemmemiz cehennemden gorkýas. Peygamber aýdypdyr Aleyhissalatu vesselam, Hudaý Taala haram etdi cehennemi secdedende degýän azalar. 2 dana aýaň, 2 dana eliň, maňraýyň, diýiň, burnuň. Şolara ot degmenden sonra galany kesip Hudaý Taala oda salmaýar ki. Kullan cehennemden mahrum diýdi. Kullan Hudaý Taala nemetiň içinde saklajak diýdi. Biz şu zatla bilen çağalama terbiýet bereýlik. Bir zaman bolardy, mescide sagayak bilen girmek sogap, sagayak bilen gireýliň, çefayak bilen çykaýlyň. Mustahaby gurrun ederdik, o haramlar zendegilerde ýokutdy musulmanlar. Indi hiç o zatlara manowr berip bolmaýar. Manowr näme üstünde? Bir agsagyň elinden alsaň agajyn, näme diýen maktum bolýsan? Bir agsagyň elinden alsaň agajyn yaman derde galar, tapmaz elajyn. Asaýa dest kafirler biziň elimizden aldy. Kan adamlamy şakırdap ýykylyp barýar. Asl awrey dünýede falan jaýda ýaşasa awreydir. Dünýede falan netije ýetse awreydir. Falan semetde, falan postda çağan bolsa awreydir. Olakon bahalma şiller var, şirketlerde sahamy bolsa awreydir. Emma ey musulman, dünýedäki awreyne fikir etmäň diýilmeýär, etmeli bolar. Çün dünýede ömrüň geçer ýalyk, rahat ýaşar ýalyk, zähmet çekmel, emma beýleki paýlanjak zatdan boş galmaýlyň. Bir wagt bir ene çağalaryna şeýdip tälim berýärdi. Gelin çağalam cennetden bir öý bejereýliň diýdi. Çağaçyklar üşýärdi. Onda nefere kul huvallahu ýalla bolmaly. Näme rawayatlerde, hadislerde gelipdir kul huvallahu ahad cennetde bir öý berilýär. Hop çağaçyklar öýe sallyk. Indi näme gerek maňa? Ona içine gyzyl kümüş gerek, tala jawahir gerek. Gelin onu. Nefere la havle ve la kuvvete illa billah ihtiyalladi. La havle ve la kuvvete illa billah kunuzul cennet. Hadis-i şerif var. Gelin için gyzyl kümüşden dolduraýly. Ha, inni keyf edip peygamber gelecek. Öýe sallyk cennetten. İçin gyzyl kümüşden, awadarlyk, zinetten, ziwerden tekmil etdik, amad etdik. Indi peygamber gelecek cennette şu öýe. Peygamberiň elinden bir su içecek. Şu suwdy içaýlar. Bolýar diýerler diýe. O hemmesi tälim şoda salavat aýtýarlar diýe. Her kim kan salavat aýtsa, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mustaqim öz mübarek elinden cennette su verilecek diye. Şu talimatlar bizde bolsa bolmaýarmy musulmanlar? Ewezike birwimiz tahqir edip, dawur diýip, gaş almasaň Hudaýyň diýen etmeseň, maly meňzedilýän asl Hudaý saklasyn. Ol adamlarda Hudaý Taala tawfik bersin, ol adamlar özüne kan aglasyn. Ki şeýle jur'at kafirler güldürip beren adam bolup be. Şeytany begendirip duran adam bolup be. Hudaý saklasyn musulman dogalla. Pes herke gustahi kunet derrahi dust, rehzene merdan şoda namert ust. Herçe ayet bertu az zulumat ogam, anze bi baki gustahi istem. Adam neçe gaýgysala düşýär. 20 ýyl mundan önce de garypçylyk başyma hatda garypçylyk ba. Emma şomuga bereket barmışdyk kan zatlar hemme zat jabejatdy. Ýoksa şomuga da garypçylyk kan zatlar bir nimetler, bir imkanatlar, bir asayişler, refahiyetler şomuga ýokdy. Oň ýerine Hudaý Taala dindary bardy. Şu hatda bardyr. Din bolmasa siz şeýdip gelip ýüşüp oturmarsyňyz ey musulmanlar. Hudaýdan gorkmaýan bolsaňyz bu tak gelmerdiňiz. Her kim bir umydy we ahirete bir iňnen güýji aljakda bolsa Hudaýyň ýanynda bir derejem galar diýip, sogabym galar diýip, günäm ýolar diýip gelýäňiz. İnşallah Hudaý Taala da siziň yürüyüşiňizden, siziň zähmetiňizden, siziň bu huzuruňyzdan däh beraber istigbal eder.
mehabbet bilen Hudaý Taala hazır nazır görüp duranlar, öýüne üýşüp oturýan istirahat wagtyňyzdan inşallah cennetdäki öýüňiz abatdyr. Ýöne bir-birimize dua edeýin. Hudaý Taala'dan daş gezip beren musulman dogullarymyza da kän dua edeýin musulmanlar. Aşofta ýagdaý bolupdyr. Şu emeller, şu bolup duran ýagdaýlar Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'a barga we bişek Peýgamberimiz bu ýagdaýlara hoşdaýdyr. Gaýrat edeýin. Hudaý Taala o wendelere tawfik nasip edip, iki dünýalaryny abad edip, geçerlerini jobran edip, noksalarını, eştemalaryny islah edip, hemişe çyn musulman bolup ýaşap, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň ýanyna izzet tap we ahiretdäki derejelerden paýly bolup, o Hudaý Taala'nın ýanyna bir rizayetli insanlardan bolup ýaşamak hemmäňize nasip etsin inşallah. Nefere bir هم اصول حال ناخib ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.